saat okundan soň etrafymyzda hereket edýän çağalar sunat mekdeginde bagçylyk hünäri boýunça okuýaryn. Biziň çağalar sunat mekdegimizde aýdymsat toparlarymyz hem bar. Biz aýdymsat toparlarymyz bilen etrafymyzyň çäňinde geçirilýän bayramçylyk dawralaryna hem gatnaşýarys. Biz çağalara ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň zallary sag bolsun. 5000 ýyllyk taryhyň türkmenlerdir aslymyz. Gorkut ata Oğuz Han Göýrekliňiň nesli biz. Çarýanym Gülgülistan, Töwerek bagy bolsan, öňe diňe jan watanym Türkmenistan. Elkısta, dawarasy dağaçan, bagçylar gaýnap soğusun. Çarýany bagdy bagly, bagtyar adyp jagly. Gahrman arka dagly gahrman serdarly. Ýeňresi Gülgülistan, sogulmaz bagy bolsan. Her pursat bir destan, ajyp nekan Türkmenistan diýip, bir namy Aýdar boldy, bir wagt hem Aýdarga. Men Aşgabat şäherindäki 131-nji orta mekdebiniň 9-njy sınıf okuwçysy Kuwat Gelimrad. Gyjak sazguraly hem insanyň ilkinji döreden sazguralarynyň biridir. Gyjagyň inçeden näzik owadan sesi, dutaryň owazy bilen sazlaşyp, ajaýyp şirin mukamlary döretýär. Şonuň üçin hem gyjak sazguraly halk sazguralary orkestrynda hem nasip orunda durýar. Men hem öz deňduşlarym bilen Aşgabat binalar toplumyndaky çağalar oýun meýdançasyna gezilenje geldim. Biz deňduşlarymyz bilen bir näçe aýdym sazlary hem ýerine ýetirdik. Türkmenistanyň Bazar Amanov adyndaky döwlet çağalar kitapxanasyna baryp mümkinçiliklerinden dol peýdalanýar. Ýagny çağalar kitapxana gowçama saýdymdan özüme gerekli bolan maglumatlary alyp sendik wagtda okap hem öwrenip bilýär. Kitap biziň dostumyzdyr. Bilim alyp okarsyz. Arka dagly serdarymyzyň önamyny ödersiz. Her sözünden many alyp okarsyz eserleri. Çünki berkarar watanyň biz bagtyar nesilleri bize okumany öwrenmäge, ähli şertleri döredip berýän. Gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar.
Paytahtymyz Aşgabatda gezelenje geldik. Gezelencimizi bolsa Aşgabat binalar toplumunda çağalaryň oýun meýdansatynda dowam edýär. Bu merkezde çağalaryň wagtyny şadyan geçirmekleri üçin ähli mümkinçilikler bar. Oýun meýdansalarynyň boýkop bolsun çağasy, gulu oýnap şatlansyn, bagtly döwrüň baglasy. Paytagtymyzyň gözellikleri biz bagtyar nesilleri hem has boýsandyrýar. Men hem paytagtymyzy wasp edýän aýdymlaryň birini aýdyp öwrendim. Rekordlaryň kitabynda giýnesin. Äleme ýaýrada adyň Aşgabat, gurulsen, bezelsen, ýene güllesen, baky bolsun bedew, badyň Aşgabat. Biz bagtyar nesillere ähli mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadağymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň zallary sag bolsun. Belent imaratlan köpet dağı bäs eder. Göwün guşy göýe galyp ýürekler telwas eder. 72 sady bilen bagşylar owaz eder. Sunwatma sarpaň üçin sag bol arkadagymyz, belent başyň aman bolsun arkadagly gahrman serdarymyz. Al hayır ýaksy, hawar kimden alaly? Arkadagyň ihlasyndan ak mermere wessenen, binalary sereňläp ak buluda ýassanan, gören ýene görsen diýip älemde howessenen. Bu ajaýyp döwrümizde Aziýanyň merjeni diýen adalan beýik binalar giýnesin rekordlar kitabynyň orun alan gözel Aşgabatymyzy tarif edýän halwy joşly ýaş destansy bagşysyndan alaly. Bu ajaýyp döwrümizde gahrman arkadagymyzyň ihlasyndan bina bolan nurly hem ýagty, arkadagly gahrman serdarymyzyň alp barýan ak ýollar kimin şa ýollary bagy we salgy berenen gözel Aşgabatymyzy tarif edip ýürekler joşa gelip, ellerine sadyny alyp, şirwan perdaga galyp, gadymydyr emma juwan görünýär, sereňli baglary güle bürenýär, mermerden kesbine hayran bir dünýä. Arkadagyň aýdymydyr Aşgabat, gözel halyň öýdümydir Aşgabat. Binalary bir-birinden enaýy, ak şäherim güllep barýar gün saýy. Ösüşleriň hayran edýär dünýäni, arkadagyň aýdymydyr Aşgabat diýip, 5 kelime söz aýdar boldy, gör wak näme aýdarka. Mermerden ak şäherim Aşgabatym, gödelleşýär günden ak şäherim Aşgabatym. Yar bagşylaryň gadalydyr, dostu golluk gülleridir geley. Arkadagyň eseridir geley, ak şäherim Aşgabatym, ak şäherim Aşgabatym. Yar azuda sawa şäheri sowulmaz baky bahara, Aziýanyň merjen şäheri ak şäherim Aşgabatym. Tarifine yetme yoktur, äli Misriye ketäkdir ak şäherim geley. Aşgabatym, alhay alhay Äli Misriye ketäkdir geley, ak şäherim Aşgabatym, ak şäherim Aşgabatym. Ben Güljahan Babaýewa. Enem maňa mydamy okumagy tapşyrýar. Örüm hem haly dokumagy tapşyrýar. Hemem diýe ýitmesin gadym sungatyň izi. Hemişe de geýjeni dikmeli türkmen izi. Öwütlerine eýerip öňküden köp okaryn. Okumdan boş wagtym nepis hal dokaryn. Gurnaklara gatnaşyp öwrenmäge giderin. Gadym sungatyň izin menem dowam ederin. Men hem enemiň öwüt
şertlerini eýerip etrafymyzdaky medeniyet öýünde hereket edýän haly gurnagyna gatnap haly dokumagy öwrenýärin. Men hem dogallarym bilen gözel paýtagtymyza gezelenje geldim. Gezelencimiz bolsa Aşgabat binalar toplumunda dowam edýär. Yaş nesillere okumagy, hünär öwrenmäge, ähli şertlerde öğretip berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. şäheriniň 125-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ogulbak Gurbanyýalyba. Men kitap okumagy has gowarýan. Kitaplar biziň iň ýakyn dostumyzdyr. Meniň bir dostum bardyr, onuň ady kitapdyr. Onu okan insanlar bilim alyp bekapdyr. Ol iň wepaly dostdur, dünýäň bilimden dolar. Ýanyndan hiç goýmasaň kitap sana dost bolar. Men Türkmenistanyň Bazarman Fadylnaky döwlet çağla kitapxanasyna baryp Çağla kitapxana Go.tm saytyndan özüme gerekli bolan maglumatlar alyp islenlik wagtda hem okap hem öwrenip bilýän. Men hem okuw kitabym elmi dama okuyan, onuň berýän bilimini ähli zatdan eý görýän. Çeper eserleri hem okamagy söýýärin. Okap bolamsaň bolsa sag bol dostum diýärin. Men goşguly kitaplardan goşgular hem ýat tutýan. Şolaň birini aýdyp beräýin. Kevelege gana tunda bar meni kovaladım kendine tutturmadım her gerek. Her un güllü meydana gelersin sen kevelek. Çağaları ýygyňda görersin sen kevelek. Bu ýerde hedil edip oynadyk. Bugünkü şatlyklы pursatlar meniň çağalyk ýyllarimdaky iň ýakynly ýatlamalaryň biri bolar. Bize wagtymyzy şadýan geçirmäge ähli şertlerde öğretip berýän gahrman arkada gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys.